Salam mehriban watandaşlar. Tagyrgyn oturanmasaňyz, bagtdan paýly türkmen ilimide rowaşlyklan, üstünlüklen ýar bolmagyny tüýsüregmeden arzuw edýär. Bizi bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen mehmançylykda atly gepleşmeden täze sany siziň bilen mehriban ýerleşler. Milli ruhuny, taryhy köklerini sarpa goýup ýaşaýan türkmen milleti aýdym sazy çäksiz süýüpdir. Bagşy sazanalara çäksiz hormat goýupdyr. Bu ýörelge berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe uly ähmiýete eýedir. Mehriban prezidentimiziň taýsy taglasy bilen ata watanymyza aýdym sazyň sesi belentden belent ýanglanýar. Hormatly prezidentimiziň taglasy bilen bagşylarymyza, sazanalarymyza, aýdymçylarymyza uly hormat sarpaň netijesinde Türkmenistanyň at gazanan bagşasy ýa-da Türkmenistanyň halk bagşasy diýen hormatly ady münasip bolýan bagşylarymyz ediz watanymyzyň ösüşini özleriniň şirin mukamlaryna, dutaryň inçe perdelerine salyp belentden ýanglanýarlar. Yürekden çykýan şeýle aýdymlar halkyň ýüregine barýar. Bu bagtyar zamanamyz duruşy bilen esret bolup, obada tääleme dolup, bagşylary gaýnap joşup, türkmeniň lideri dany arka dağımyza udak ýaş dilap, galkynyp yürekler joşuna gelip, ellerine dutaryn alyp şirinnamalara salyp, bir nama aýdar boldular, gör bak näme aýdarlar ka. Mehriban watandaşlar, mehmançylykda atly gepleşigimiz medeniýet sungat işgäri aýdym sungatymyda öz münasip goşandyny goşýan diňe bir sungatymyzyň genji hadynasyny baýlaşdyrmak üçin zähmet çekmän eýsem raýatlar bilen iş alyp barýan, ýakyn gatnaşykda bolýan medeniýet işgärimiz Türkmenistanyň at gazanan bagşasy Almagul Nazarowanyň döwletli maşgalasynda mehmançylykda Parayının ötlerini bitirip, bir para devleti kurdu arkada. Almagul sizi görümde ören şat, şuun kune biziň dörejçilik toparymyz ýyly mehri bilen garşy alýar. Köp sag bolsun aýdýas. O sag bolun, näde gurdanam, ne mehman ataňdan uly diýilşýär, mehman bolup geldiňiz, sag bolun. Näme bir diňç günde gabat geldiňiz, bilen ören şat gelenigide. Elbette biz bilýär siziň bir kän bir boş wagtyňyzam ýokdur. Sebäbi bir körpeje nesillermide ýa-da ýaşlarmyda özüňizde bar bolan zihiniňizi geçirmek, ýaşalara bilim bermek bilen çäklenmän eýsem siz şu raýatlar bilen ýakyn ara gatnaşykda aýratynam daşawy welaýatynyň ýaşaýjylar bilen hem bir kanunçylyk esasyna işiňizi alyp barýaňyz. Siz Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty. Şoň üçin bir şuun kune bizem siziň maşgalaňyzda mehmançylykda bolýanymyzda ören şatlygymyz aýdasymyz gelýär. Sag bolun, hoş gördük. Näme biziň bir kiçiräk maşgalamyz bar. Özüňizi ýakyndan tanış edäň eger mümkin bolsa. Bu gapdarymnaqa ne ýoldaşym. Ne Qaqabaýew Arslan. Bu öýdem sadymy gorlymy. Siz özüňizem sadymy gorlymy? Men öýdem men aýdym tad bagşy gorlymda. Sungat orundan baş çykýar ýoldaşym Arslan. Ne aňyrky ýanyňky Ýusupjan kiçi oglum. Oglum var aňyrkamda Ahmetjan. Eýem olaram orta mektepde okap ýörler. Ahmet Ýusup diýip atlaryny taýlaşykly dakypsyňyz bolan desanlardan alypsyňyz diýär. Näme şo özüm Ýusup Ahmet desany gaty görýän. Odan şoň etatynydan haşylar Ahmet Ýusup diýip ilki Ahmet diýip goýdum, soňra Ýusup diýip goýdum. Şo desalar maňa ýakyn bolandan hem şolarda atlar maňa ýakyn duýuly. Diňe size ýakyn äller diýmek ogullaryňyza şeýlatda kanmalsaňyz siziň ýoldaşyňyza da ýakyndyr. Ogullaryňyza at takmakda oňam bir öz gollowy bar. Hukman goldowy bar, näme ol ilkany gaýnanam da at takmakda esasyna hem ullar bilen maslahatlaşýar öýde. Gün özüň ony öz isleýän oýunça da takyp bolanak. Ýöne hem de şo göwnümde makul boldy. Şu Ahmet Ýusup diýip goýuldy. Şu ýerde görüňiz bedirgene garap, ugrap geldiň Gürjistanyň ýerinden agalar agasy bedirgen. Gürjistan ýeriniň hany sultany dağlaryň artlary şiir bedirgen diýip, bedirgeni taryp kılıp bir nama aýdar
oldu gör bak näme derkä. Yar urap geldin Gürcistan ýerinden gelýär. Ağalar ağat hibevdir belirlen gel. Belirlen gel. Dehinjiklere bardyr onda diýmek sungat medeniýet işgäriniň maşgalasynyň çagasy. Onu her aydan özleri öz boluşça bir aydym taada ýykyn ederler. Ahmeda şu ýylyn ha birinji sınıf fortepiano taýyr bolna mektebe girdik, sunugat mektebine. Neçe ýaşynda? Şumal 10 ýaşynda Ahmet. Yusupjan eje meni dutar çaljak diýe. Enne ulolany görer. Ona diýmek Yusuf dutar çalyp Ahmet pianinoda saat çalýan bolsa bir ara qaqasynyň ýoluny saýlapdyr, bir mejesiniň ýoluny. İksemine şoň gapdalyna seretmeden iksem aydymçy boljak diýe arasynda bir aydym aýdaldy. Dine aydymçy boljak diýem, desanam aýtjak diýerlermi? Eýni desanada höwesler bar birazajyk. Öwredýärmi? Onu gapdalynan öwretýän, şumagal gyjagam çalýar Ahmetjan biradara. O nädir gepleşiňiň dowamyny bularyň dehinlerinden görür. Netip bolsa. Näme daşo diýilende bir özümde hemişe mihman medwan gelse, şo bir süýtli gara çaýda. Biziň bir esasy bir iň bir hormatlanýan çaýlar, gök çaýam ola hemişe de biziň gapdalmyda ýönen ha esasynyň şu gara çaý, süýtli çaý bir hukmany. Ödem gara çaý süýtli edip taýýarlaýarlar. Taýýarlaýar. Mümkin ol haýsyndan size hödüredeýin. Biz onu daşawy welaýatyna mihmançylykda daşawy topragyna süýtli gara çaý içsek kem bolmazdy. Başsyny. Ýöne şu süýtli gara çaý içmegiň bir öz aýratýanlygy bar. Men öň bir gezek şu daşawy welaýatyna mihmançylykda bolamda, ýagny öz kärdeşiňiz Gonç 30-laryň maşgalasyna mihmançylykda bolanmady. Onuň ýany olaş aýaly şu süýtli gara çaýy erik kişdesini atyp hödüretdi de. Olam öz bolşy aýratýanlyk. Sen şo nähil içesin gelse, ol bir öz demleýişiňe görä işden taly köp gararak edip köpräk çaýnatyp içedi gelýär. Köpse süýdün köpräk edip içedi gelýär. Ana köplenjem hem erik salyp taýýarlaýarlar, köplen çalatda sökem atyp gelýär. Ýöne şunu günüň dowamynda hukmany bir ýerek ýa irden hukmany içýär. Hukman suratda. Hem dok saklaýar, hem bir günüm hoş bolýar. Şoňa irden taýýarlaýar. Hem güýjem berýän günüň dowamynda. Gör oğlu benim ha sol derfinin barsyna öňünden bir altarak alaşal bir kalandar geçip barýan eken. Gör oğlu benim ha öwe durdu da Allah canım bu bir daş yerden gelýän ilçi dag bolamasyn. Gel munyň bir habaryny alaýyn diýip, "Hayt kalandar hani ýol bolsun nerden gelip nira barýan?" Emma ýanky kalandar öwe durdu da aýtdy. "Al men töwret ýurdunam bolaryn. Şu gör oğlu benim hizmetine barýan idi." Şey diýenden soň gör oğlu benim durdu da oýlanşdy. Gel muny bir fiýlap göreýin. Şu bir ihlaslymy ka, ýa bir ihlasmy ka diýip. Ha gör oğlu benim aýtdy, "Aýt kalandar. Sen gör oğlu benim hizmetine barýan bolsaň, menem edil gör oğlu benim hizmetinden gelýän idi." Çaý başyna edilýän söhbetin özüm aýratyn bir ähmiýete eýe bolýar-da. Sebäbi hormatly prezidentimiň kitaby bardyr. Çaý melhem hem alham diýe. Hakykatdan hem çaý melhem ol adama rahatlyk berýär. Oňa ilham bolup durýar. Aýratyn hem siz sunugat adamsy bagşylar hemişe çaý bilen ýakyn aratnaşykda bolýar. Gara çaýym diýdik bolenne, şo gök çaý diýilende biz hemişe bir gapdalmyzda bagşylar gök çaý adam özüne ýakynlar. Şonu şu aýdym aýdanlarda bize ýuwanjak edip şonu köplenç gök çaý bilen ýat özümden. Şo gök çaý hemişe ýanymyzda täwne toýlar. Ses üçin peýdasy bar-da. Ses üçin gök çaýyna gaty peýdasy bar. Ýa bol hemme kelle agryňam öz organizmyňam duýuşyňam deň ýagdaýda saklap bir adamy güýç kuwat berýär, ysgyllandyrýar. Hem şu aýdy otyýan bir bokurdan urada bir jogurt çaý içsem hem öz bolşa lezzeti bar. Şoň üçin bagşylar hemişe bir gapdaly gök çaý.
afetten aşıptır ey aşıptır ey. Kızıl gül üstüne şevlen düşüptür, gördü teymin bağa teylen kanım. Almagul sizi halkymyz, tomoşaçylarymyz, saz dinleýijiler desançy baş hökümine tanaýarlar. Anhasiň türkmen owaz teleýaýlymyna bir günörte çaý başynda halkymyzyň dinleýän aýratynam bir näçe desanlar bar da siziň ýerine ýetirmeňizde. Ýa bolmasa welaýatyňyzda geçirilýän konsertlerde, toýdur, tomoşalarda aýdym sazlaryňyzy beledden ýanglandyr ýaňyza. Ine şu aýdym saza gelşiňiz barada, şu desanlary öwrenip başlaýşyňyz barada maglumatlar bilmegen biz üçin diýsen ýakynly bolardy. Desançylyk sunuwat diýilende men öz saýlatyň kärim. Täze hemişe maşgalamyzda öz kakym Türkmenistanyň halk başçy Kaka Baýnazarow. Şol aýdym aýdyp bir dosýarlary bilen, ähli başçylar bilen üýüşüp oturlardy. Şol ýam aýdym taýdyň tedinen kiçilikden gulagymda gandy. Täze hemişe öýden bir mehman medwan ýelse-de bir dutar alyp bir kaýdym aýtsalar, meni ýam gapdalyna şo gulagymyň tutup oturardym da. Onda meni bir zady bellek geçesim meli hemişe şo kakym öýde saat çalan wagtyny şo men şol kiçirak ýamyna şo oglum ýalakdym şo wagtda. Şo ýam dutaryň dikkatini aglyma tutup ýa şonu diýişläp ýatardym. Şonu da kakym çalýaka şoň tadyna memrak uplak galydym da. Şo kiçilikden. Yar tel baran tamşa izlemiş ellerinde. Efendim budur tekebbürüm eyleme. Eyleme ahom eyleme. Tekebbürlük koçuda hariyeti. Yedek bağlar tekebbürlük eyleme ya. Maşgalada näçe çağadyňyz? 5 çağı, şo 3 ýyl 2 oglan. Olaňam hemmesi maýda dip jigim bar, ola teatrda artist, olam hem aýdymçy bagşy. Gör oğlu, yigitlerinin başını cemläp bir dem dincimi alayın diýip, yigitlerini cemläp görse sapar köte başlıklayın, 10 yigit ýok. Gör oğlu, derew atana geldi. Emma bu atlan agda mäkem torba geydirlen. Ol Daşow welaýatynyň teatryndan. Daşow welaýatynyň teatryndan ha. Son inim ýanymda hemişe gyjak çalyp gelýär Aşyr Nadarow. Olam Daşow şäheriniň çağlar sunat mektebine gyjak hünärinden sapak berýär okuwçylara. Şoň bilen hemişe şo kiçilikden bir de şo kakam üýüşüp aýdym taýdy öwretdi. Şo desalary öwretdi. Eşit atam jygaly taňa döwran geldi bolgoý. Diýem taňy ogul berdi senin günüň dogdy bolgoý. Öýdümden görogly etrafynda ýaşaýar. Elbetde şo görogly desanynyň bir näçe parçalary kakamdan öwrendim. Onu şu ýerde şeýle sowal çykýarda näçe ýaşyňyzda göroglyň şahasyndan desan aýdyp başladyňyz? We şondan nähilrak bilýärdiňiz? İlk başdan hemmesini okudum men. Soňundan ýene okap boldum, kaka diýdim, ýene gaýtalap okaşan diýerdi. Ana şonu gaýtalap öwran maňa göroglyň okadyrdy. Bir görogly şadestanda leýdim, ana Bawrowşun, başga da Gülbülbül diýermiň, Neje oglun, Huýluk gymra ýalam desallar kan okardym kiçiligimden. Ynha gelip atadynyň ýanyna gelip atady bilen taglyk amalyk soraşandan soň jygaly we gaýtdy. Han oglum ereller näme berdi? Men gören eşdenimi saňa saz bilen beýan edeýin diýip. Şu ýerde goýar ogly we atadyna garap. Gözel padşamyň namy göndirdi şanyň ordasyna bar jygaly ogly. Pirim aly şerap berip gandyrdy ölüýen çäň döwran tür jygaly ogly diýip. Bir nam aýdar boldy, gör wak näme diýerkä. Özümden bir owada ýaşandym. Bir işim kän bolýardy. Bir şonu hem wagt tapyp okap oturardym, naşa giýjäň ýaryna çellem. Şo bir ýyl ertek ýaly hemmer ol wakalaryň içine girip gidýän. Keşfem canlandırmalarda.
Hem şolar kiçilikden men şo detallar bir hil aňymda galdy. Soňam näme şo kakamam esasy maňa ýardam berip gatdalymdan. Ondan soň näme şo detallardan şo esasynyň belirgen şahaty bar-da. Şo desanyň bir hasam bir aýalylara mahsus. Yatıp köp ýörap, bir neçe gün ýol ýörap, ýol ýörse de bol ýörap, çar dagly Çandybyl ýurduna gelip ýetdi. Al bu ýurtda bir ýyldız dag diýen dag bar erdi. Edil şol dağın gyrasyndan barıp dağın tepesine çykdy. Bir göreýin diýdi 40 ýigit gelip ýör. Ay sol taňy düşýärde 40 ýigide garap dar ýyglap. 40 ýigit aýyp etmäň ýalňy naçar men sebäp nädir ýalňy dagam öldürdi. Onuň üçin sinalarym elgaram ne sebäpden gyzyl gülüm soldurdyň diýip bir bäş kelem söz aýdar boldy. Gör bak näme diýerken. Halipa denen wagtlarymdan Türkmenistanyň artisti Akjol Muradowa şo defany kän urjedy aýdardy. Onuň kakyn şolaryň aýdysyna görä aýt hem bir denen maşgala hada bir mahsus ýakyn bir ýyl ýol goýup giden denalaryň berdi. İlki öğrenen detallarına şu bedirgen şahaty bolsa görüp bolsun. Aman naçany gel naçany sebäp nädir ýalňy dagam öldürdi. Onuň üçin sinalarym elgaram ýar elgaram ne sebäpden gyzyla gülümi soldurdy. Maşgalada ähliňi diýen ýaly aýdym aýdýan ekeniňiz, dutar çalýan ekeniňiz, desanlar aýdýan ekeniňiz, indi siz kakaňyzdan öwrenipsiňiz we denan bagyş hökümini häzirki wagtda şol kakaňyzyň kesbini ýöredýäňiz-de ejeňiz de dutar çalyp desan aýdýadymy? Eýni ýo ejemem çağlar wagtyna terbiýetçi bolýum da. Olam ýöne aýdan ok diýiljek däl, sebäbi hemmämiz aýdan wagt olam bir özçe bir 5-6 ýol aýdym aýdýady. Sebäbi işip oturulýan wagtlaryny olam öýden goşulyp giden öýden bilen wagty. Ýalňyşmaýan bolsam siz Türkmen Milli Konserwatoriýany gotaran bolmaly. Hawa men şo Türkmen Milli Konserwatoriýany bagşy hünär oýunçy okap guturdym. Şo ellatde gele şolmada hakikat aşıktır bu cebreleri. Nece bittin diye kölüm kölle gel kölüm kölle kölle nâli gel kölüm yarısı. Yandım yeterli köldüm yeterli. Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hocaýewdy okudum. Şondan bir näçe aýdymlary ahal ýollarynyň, halkýanyň, çadır uçaglar, bir näçe bir dağlar, bir näçe halk aýdymlary öwrendim. Galy bersede näýene şolar bilen birlikde halipa bagşylar, tadandalar ýolaman Nuriýew, Nuriýady Bayramow, Orad Nepes Döwletnazarow, Oradan Nepesow. Ýaly bir ägir talipalar bize halipaçylyk edip dutar çalmaň, saat çalmaň bir inçe tilsimlerini ýollaryny öwretdiler. Biz şonu hemişe hälisiniň öýde okaýan, bile okaýan deň duşlarymyz bilen şo halipalar hemişe bile oturan wagtym ýatlaýar. Şol aýdymlar hemişe aýdýar, hem ahal ýollaryny, damana ýollaryny, ähli ýollardan aýdýar aýdymlary. Medeniyete hotar oldu arkada. Vatanımda boş otoylar tutuluyar, bantıyarlık dövrüm dünyanın kaçar. Bir karar devletinde dövbadı var, halkım ile yöne var yar arkada. Bir karar devletinde dövbadı var, halkım ile yöne var yar arkada. Türkmen'e hak hotar oldu arkada.
Türkmenistan yurdundan, Türkmenistan büyük küpek yolunun yüreği olup. Almagul elbette biz bilýäsidi, teleýaýlymlarda kän görýärse, desan aýdangaza bir şol desanyň içine girip hem keşipleri canlanır ýaňyz, hem şol desanaky aýdymlar bir wada ýerine ýetirip aýdýaňyza. Ýöne kämakallar adamlarda şeýle ýagdaý bolýar. Adam özüne bar bolan zihini bilýär, duýýar. Ýöne şonu çykaryp bilmeýär daşyna. Ya bir çekinjeňlik diýämi, ya bolmasa utanjoňlyk häsiýet bolýar adamlaryň köpüsinde de, şonu daşyna çykaryp bilmeýär. Sizde şeýle häsiýet bolupdymy heýşi aýdym aýtyp başlanyňyzda ya bir taliplik döwürleriňizde? Şol öz barymyna baryp, öz çekigini, öz ähňini aýtmak, ýa oňa sen taýýarlyk bolmaly da. Şol menin de ýaýdanma häsiýete, meni şu halipalar görsem dogrudan men ýaýdan ýadym. Ya şolaň öňüne gata aýdym aýtmak kyn düşýärdi. Näme üçin? Ol aýdymlary olar usatlarça bilýänlikleri üçinmi? Ya sizin şolardan şolaň göwnüne yaramarsyňyz öýdüpmi? Şolar edil men göwnüne ýetmäjek ýaly pikir edýärdim. Ilkirkler. Ondan şonun hamytalyna konservatoriýada okan döwrümizde takamym ýanyny toýlara da känekdirdi. Ilk maňa aýtdyrar, soň öz aýdardy. Çekinip aýdardym. Ondan çekinme gyýdym sen arkaýa. Ýa men orta çykdym, halk bilen bile bolmaly, halk bilen bile göçmeli. Sen özüň aldyrmaly, aýdymyň bilen. Ondan aýdymyň sözüni sadyny düşünükli edip aýt. Şu orta mährini berip aýt diýip kän öwdüler bilen men şeýtip öwrenşdirdi. O ýolda ilk wadalar çekinirdim hakamdan. Ýalňyş aýmaýyny gorkardym. Asal siz durmuşda özüňiz utanjaňmy? Köp kişi diýär maňa şol siziň ýam aýdym aýtşyňyz bilen özüňiz alyp barşyňyz başgaça durmuşda diýär. Men durmuşda utanjaň diýseňem boljak diýär. Köp halatlarda näme urdinan maşgalap hemme ýerde bir açygam bolup bolana men özüme utanjaňdyr diýip pikir edýän. Hal berde de onu näme iyi bak berýär. Ýöne elbetde bakşy bolsaň utanjaňlyk, ýygralyk bolmaly däl. Ýöne hem aýdyma geçenmide ýa-da defan aýdanda hem sen başga adam diýip köplenç maňa şeýle aýdýarlar. Al birden petepet aýt hol tanyda duş geldi duruverdi. Emma şu ýerde Keregli bey däsine näme özüni tanıtmadan aýt hol tan doganym. Şu geýimiň erkek geýiminde bolsa ha özüň naçaryň adakany. Al senin ertten bäri soraglap, aglap, iýdeglap duran Keregli Osmanlyň çapmagy etdi. Näçe günden geler? Eger olja kellem gydyp gitse 50-60 günden bolmasa 30-40 günden gelerim dikdi. Eger şu 50-60 ýyldan hem gelýän bolsa Keregliň bir des görmän hiç jeri kitjek däl diýip aýt hol taňyn atdan çyp çiýilýatlyg edip ýanyna taşlap ýatyberdi. Almagul ýollaşyňyz muallim eken özüm saz öwrediji, sazyň bir nazariýetini öwrediji muallim eken. Muňa bilen sizem talip döwrüňiz tanışdyňyz diýäseň oba geleňizsoň. Eýni talip döwrümde dogrudan diňe şu okuw bilen başaga bolduk. Kän aýdymlary öwrendik. O soňra gelenden soň işe başlandan soň näme adam durmuşam gurmaly hemme zat öz wagtyna gitmeli de. Soňdan soň işte şu görügle trapda işlän wagtymyz tanışdyk artlanylany. Soňra ne hil baha berýärdi. Maňa hem işen ha artlan golda berýär ýa öz ýoldaşyň maşgalaňda goltugy bermese sen näme ýekäniň çaň çykmaz diýär. Hem işe goltugy bermese maşgalaňyna biri saňa hem aýat etip durmasa ýa bir çaçyklaňa kömek edip bir aýdym taýda giden wagtyň saňa arkalaşmasa bir denan bol ýa-da erkek adam bol gatykyn düşýär ýöne näme bilelikde agdyrçylykda alyp barýar maşgalamydan, öýjegimden, işimden. Hünkârın duydu men adım Perbejan, ütlevimdir adat bolsun öweljan.
çandı bile gel pögör onu tolpan onun için benim gamım bolor ne Ey vay ey ay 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 ey hüvele ey vay ey ay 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 Maşgalada esasan hojalyk işlerini kim yerine ýetirýär? Mene bir öý işlerini köplençe yerine ýetirýän, ýöne hojalyk işlerini artlan yerine ýetirýän. Maşgalamyzda. Ha, hojalyk işler diýende siz howlda ýaşaýaňyz ekindikini ekýär diýjek bolýaňyz. Ekindik. Onu ogullarym kömek edýän ekenler, ha, Arsana. Haýsy ekinler ekýäňiz? Özüme köplenç bağ wagtça göwgönüm ösümlerini çağılan bilen bilelikde birazar aşylara da azajyk öwredýän. Ha, ekmäni. Gözlemeni, ekmeni. Gözlemeni ýene näme bilen gözleginde bolýaňyz? Şu gözlem diýende şu yer bakça meýdanlary gözleginde suw näde berýär, dökünmäde berýär. Şu zatlary bulara da birazajyk öwredýän şey etmeli. Rahmet çekme öwredýär. Almaul ona diýme hojalykda uly gollawlar bar da, ha, bir nahar zat bişirenňizde ýa işte açar, taýýarlaňyzda öz howlyňyzdy ekin melleňizdäki ýetişýän önümlerden taýýarlaýaňyz, ha? Hawa şu önümlerimizden bar. Şu howlymyzda göýük önümleri ýetişdirýär artlan. Mise naharyň gapdalynyň näme? Şu göýük önümler gerek de işte açarlar. Şolar taýýarlamakda da bize bir has gowda öz atylyňdan alyp ýeten, ýa onuň hödüren, onuň Lezzetini köşkde. Hawa. Daşowut vilayet Çağalar Sungat Mektebinde müdürüň ornmasary bolup rahmet çekýäňiz. Ýollaşyňyz Arslan aga da görogly etrap Çağalar Sungat Mektebinde saz mugallim bolup rahmet çekýärdi. Onuň Arslan agadan size öwrenere zada kän şu Çağalara bir nazariýetden okutmak üçin. Pianinoda Arslanım saz çalýar we ýerine ýetirýär. Ýadan haştad nähili diýip tämin şol okuw terbiýetçilik işleri boýunça alyp gitmegem gaty aňatkardel hemme taraplaryn bilmeli da den fortepiano saz roly bolsun, saz edebiyat bolsun, nazariýet ugrundan hemmesinden başyň çykmaly. Käme maslahatlaşýan şeylere bolmaly şu, dogrymy şu diýip öýde zatdan ha köplenç soraýan. Maslahatlaşýar diýär. Diýmek, siziň ýerine ýetirýän sungat eserleriňizden kämil bolmak üçin Arslan agaň uly gollawy bar, hem kömegi bar diýip bolýar da. Arslan aga, siz aýdym bilen araňyz nähil? Siz hem aýdym desanlary ýerine ýetirip bilýäňizmi? Elbette şu aýdym desan aýdan ýöne ýyle çykamyz, çağaçyklarymyz bilen öýde. Hewat hinglenip öwredýän. Bilmediklerini soradylar, kömek edýän. Şol bilen biraz işleýän ýerde. Diýmek, esasy çağalyň bilim aýratynlygyna seredýäňiz. Onuň Arslan aga, siz hem Sungat Mektebine rahmet çekýän ekeniňiz. Hem şu nazariýetden okudýaňyz, şu desanlary, şu çağalara öwretmekde, ýa bolmasa desanlary notaň üstü bilen çağalara ýetirmekde nähili işler alyp barylýar? Desanlaryň öýle tutuş bir waka. Şolaryň içinden aýdymlaryny, sözlerini nota geçirip bolýar. Şolary üstüne çağalar bilen bile işläp, şolary bile okudyp, şolary ýetirip ýörýär. Hormatly prezidentimiz Sunugata medeniyete uly önüs berýär. Bizim mektebimizde de başarnykly, zehirli ýaşlar bar. Olary adynyň gelýän aýdymsallaryň iňçe sırlaryny, ýollaryny öwredýär. Arslan aga, siz hem Türkmen Milli Konserwatoriýasyny okudyňyzmy? Ýok.
Men Magtumul Garly adyndaky Ýerite Sunugat mekdebinde okudum. Ha. Onuň Almagulun maşgalasy aýdym saz, bagşylan maşgalasy. Siziň maşgalaňyzda da şu sunugat ugruna nesil dowam etýärmi? Bizim maşgalamyzam Sunugat adamzy. Öz ejem var Türkmenistanyň Atgadynyň medeniýet işgäri Qaqabaýewa Gurban Täç, Qaqam bardy medeniýet işgäri akordionçy. Şu hemmämiz Sunugat işgärleri. Öýde gerek bolsa aýdymlar aýdýan, desan hem aýdýan diýdiňiz. Esas öýde köp ýanglanýan desan haýsy? Görol desany köp aýdylýar. Köpünç öýde. Oyunne aýjaranna destan diýilende bular hemme maňa destan aýtdyrýar. Öýde. Waqan esas ýerlerini siz aýtdyr, bulardyň aýdymy goşulýar. Dinläp oturýarlar. Ýöne şu aýdym aýtdym, şu destan aýtdym. Ya öwrenip oturýan men. Köplen şu giýjän ýar bolsa da kän öwrenip oturýan, şu elime dutaran bir jaýa geçip. Odan ýöne bular maňa şu ýalňyş ýerlerini zadyny näden beýdi aýtdyň. Ýa-da sen şu aýdymlaryň şeýleri aýtdyň, ýa sözleri bir hili geçkidi bolup diýip aslana maňa ýakynyň kömek berýän. Ajap bolýar diýip, şu ýerde Kerogly we 40 ýigiden eşdiler ýaly edip. Goç ýigidiň tarasy açylar meýdan içinde. Kılıçdan kırmızı qallar saçılar meydan içinde deyip bir namaydar oldu gör bak näme diýerkä. Hey goçydın tavrati edavrati açylar meydan içinde. Hey açylar meydan içinde. Kılıçdan kırmızı qallar saçılar meydan içinde, el içinde. Bagşyň oýuna gelýär, bir teatr artistiniň oýuna gel. Ýokman bir zat ýerine ýetirtmeden, aýdym dinlemeden. Ol bolmaz, ana netip bolsa häzir Ahmet bilen Yusufjany aýdym aýtyp bererler. Onu häzir siz dutar çalsaňyz, olara hem oglaryňyz aýdym ýerine ýetirer. Hokman. Siz hem hoşul bilersiňiz. Ulu howes bilen dinler. Gülgün çalak gülüp baktı meydalarda görüm açan seherler. Kanalımdan mehrem yaktı meydalarda görüm açan seherler. Alham beriye karağım sen karağım, ömür bayı gereğim sen gereğim, sana bağlı yüreğim gönlüm son içen seherler. Şoýaljak kiçiräk aýdymlardan aýdýarlar. Öwrenip başladylar aýa. Onun halk aýdymlaryna öwredýäňizmi? Halk aýdymlaryna netip bolsa bir kysanyny aýdýarlar. Ejeme plan halk aýdymy öwret, ýani sandyk. Ýyllar götürüň sandygyny öwret diýip ulakana gün beren ok. Ulaglyň nähil aýdym aýdy bilýär. Bular halk aýdymlaryna aýdýar. Hem häzirki döwre wap aýdymlaryna aýdýar. Ahmetden bir aýdym aýtyp bersin. Ul howes bilen dinler, oňun sesini. Ha. Ahmet nähil aýdym aýdyp berje? Men häzir Türkmenistanyň meniň diýen aýdymny aýtyp berýän. Bul aýdym taňa mugallimyň öwretdimi taatçylyk mektebine ýa ejeňmi ýa qaqaň öwretdimi? Meniň ejem öwretdi. Ejeň öwretdimi? Ejeň başga-da nähil aýdymlar öwredýär? Sandyk, Sandyk. Gyzlar götürüň sandygy, ha? sadur çalar, seherler. Onu häzir biziň Türkmenistanyň meniň diýen aýdymy dinläli. Ondan sonra ýene söhbetimiz dowam eder, bolýarmy? Bolany dinläli. Doğduk defem diyarım, doğduk defem diyarım, Türkmenistan'ım benim. Elem cahanda varım, bağdastanım benim. Kanatın yayıp sulap, sıksan kıvır
benim. Yüreğimde arzular veren cefanım benim. Bağı boşanım benim. Şular ýalak kiçirak aýdymlar aýdýarlar. Entek çağı da bular. Ya ulaydyman berip bolanak. Ahmeda hem dutar çalýan oto oýunçy. Hem bir arasyna gyjygam çalýa. Häne tip bolany gyjygam çalyp berdim. Eger mümkin bolsa. Çalyp berjekmi Ahmet? Näme saz çalyp berjek? Eydaram baklan çap beren. Eydaragym bagtlan. Belli saz. Şoň aýdymdan bilýärmi? Indi öwrenip ýöne häzir sazyn çap berjek. Bolýa, onu dinläli tadyňa. Tuğrulmy Ahmet? Näsip bolsa geljekde ustad sadan öwrüp ýetişersiň şu wagt saz çalyp ýersiň ejeňe de birden seretdim bolun aýdyma gyýgrasy gelip gitdi. O ýa men özüm diýen amaňa. Oglum men aýdym aýtsam sen gyjygym çalmaly diýip kän häzirden näme diýen maňa. Öwredýän. Öwredýän. Halk aýdymlardan hem çalýar. Ýöne häzirden oto oýunça geçip otyrdy. Şu wagt ýaňy garşy siziň ýüzüňizde seredýärde saz çalanlarda ogluňyz. Şu köp aýdymlary, sazlar sizden öwrenýänligini duýmak bolýar. Elbetde şu ýerde ene bilen perzendiň arasyna gatnaşyk barada gürüňi dowam edesim gelýärdi. Şu ene öz perzendiniň zihinini duýan adam bolýardy. Ilkinji nowatda bilýär, sebäbi çagasynyň näme isleýänini, oňa näme gerekligini bilýän adam. Ene mukaddes hasaplanýarda, ene üçin perzendiň bir aýratyn ornu bolýar durmuşynda. Ene bularyň bir bilim taýdan başarnygyny qakalary gözegçilik edýän ekenler, bularyň bir bilimne köp üns berýän ekenler. Edep terbiýe babatyna da siz aýratyn aladalanýansyňyz çağlaryňyz üçin. Enäniň üstünde jogapkärçilikli borç. Ýam eje sözi, keramat söz hasaplany. Terbiýe hökmüne aýdylandy, ýam çağanyň oturup turşundan başlamaly da ilki bilen gepleşinden. Soňam näme bir çağanyň sen öz ene hökmüne näme isleýänini bilmeli da. Ahmed Aýmy şo etasy taryhy öwrenýärdi. Meni şo köplenşdi taryhy zatlar öwrenýär, özüm köp okap zat edip türkmen dili edebiyatı öwrenýär. Ona diýmek mugallim bolasy gelýärdi. Şo mugallimem bolasy gelmändir ona. Ýöne bar bir şol aýdym taýda ýene ýykyn edýär. Islendi günär saýlanady bir näme geljekde bir aýdym taý bir adamyň elbetde ýoldaşy, sirdaşy, gamly günüňne ýani ruhlandyrjy. Siz giň adamy aladaçylyk denalmy? Nähili häsiýetde şu çağalaryňyza gedek gelende nähili? Elbetde men giň adip bilemok, ýa alad edýän, ýa eje hökmüne. Ýa ene da bir gowdan o giydirjek. Ýa hemişe hälşinden bilimlerini barlap durýar, artlana hemişe şo bilimlerini barlap durýar. Näçe aldyňyz günde onaşa gündeliklerini açyp şo näme gözegçilikden tutduramyk. Ýa näme çağı bir ulanýança eýem bir enaton terbiýelemeli. Öttürmeli, ta eşiklerine çelli, medadıkçam edip yiyecek şeklerine çelli. Seret gezmeli gorogda olmalı da. Na ece söz bir keramat söz hasaplanýar. Eýem ece ene diýende naşy gahrman arkadamy bize peşkeş beren, özüniň jowher paýgatyndan dören ajaýyp kitaplary, bize nusgaluk, bize ýam ýan kitaplarymyz da, şolaň hemmeden. Ana mehriban arkadamy bize şo ýakyny ene tagdim muqaddetlige tagdimatly ajaýyp kitapny sowgat berdi. Ana men şonu hemen bir raýatlar bilen hemişe ýanky aýtyp geçdik, bir mejlisiň deputaty hökmünde bir giňişleýin wagt nesihat çärelerimize de şo kitaby özümiziň ýan kitabyny hasaplaýar.
Täbi ene sözde keramet bolsa ene sözüdür diýip ne ata-babalarymdan aýtyp geçýär. Mehriban arkadaşym şu kitaby ýazmak bilen diňe bir öz mehriban enetine ene ejetine däl ähli ýurdumyň, ähli denallarymyza goýan tarpady, ejelerimize goýan mehri, muhabbeti diýip düşünýär. Täm şonu açyp okap görenigine bir şeýle bir gyzykly bir özüne çekçi rowaýatlar, wakalara beslenen. Hem ene bilen ogluň arasyndaky baglanşyk, sağlanşygy duýmak bolýar. Şonuň üstü bilen biz çağa terbiýelemekde de bize de şondan öwrener zat juda köp. Ana ha geldi de toğusup atyna minip al atama bir habar bereyin diýip atasynyň işiginden gelip atdan düşüp düşmän kaş ýerde atasyna garap eşit atamjygaly bel saňa döwran geldi bolgoý. Eýem saňa ogul berdi, seniň günüň dogdy bolgoý diýip atasyna habar berip bir namaýdar boldy. Gör wak näme diýerkä. O eşit atamjygaly eşit atamjygaly saňa döwran geldi bolgoý. Eýem saňa ogul berdi, seniň günüň dogdy bolgoý. Atam röwşen bolsun ödüň, hatasy ýokdur bu sözüň. Açyldy talyg ýyldyzyň, seniň ogluň boldy bolgoý. Almagul, siz Türkmenistanyň mejlisiniň deputat hökümini hemişe raýatlarymyz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolýaňyzda hem gapdalyny biziň sungatymyzdan mar siz öz erkine goýan näler şol ilhamyňyz sungatyň bir kemil bolmak üçin bitirýän zähmetiňiz onuň şu öz alyp barýan şahsy bir huneriňiz bilen baglanşykly işiňizden daşgary raýatlar bilen iş alyp barmaklykda hiç ýyl kynşanokmy? Aslynda bagşylar, aýdymçylar hemişe de halkyň kalbyny duýan adamlar, halkyň kalbyny ähli bolup geçen wakalar sazyň sözüň bilen üstü bilen ýetirýän adam bolup durýar da. Ýöne ikinji nowatda garaşyp bir tarap Türkmenistan döwletimiň kanuny esasy biziň döwletimiz alınıp barylýar da, dolanyrylýar. Indi oňa da öz goşandyňyzy goşup hemişe ýylyň halkyň hyzmatyna bolýaňyz. Bagşylar bir halkyň hyzmatçysy. Biz halk näme diýse şolar bilen bile bir aýrylmaz baglanşykly adamlar bolup dursa. Şonuň üçin ol işem maňa kyn düşenak. Täbi bir döwlet kanunlary kabul edilenede bir içeri taşar siýasatymyzy alyp barmakda da mehriban arkadaşym bize giň mümkinçilikler döretip berdi. Biz şolaram açyk aýdyň hem meniň şu tungatyň üstü bilen defan hökmüni aýtyp bilýän şu zatlarda. Hem şeýle dil üstü bilen aýdanymda da men şol halkyň aňyna ýetirmeli da. Men kiçiligimden şo desalary, halk desalary öwrenip, halk bilen nähili gürleşmeli. Nähili sözler aýdanda şoň sen göwüne ýetip boljak. Bir rowaýatlaryň üstü bilen şolaň aňyna, pikirine täsir edici gurrunlar tapmaly da. Elbetde olam maňa näme kyn düşenak, men ol ikisi sağlaşykly öz ugrym raýatlara bilen kabul edişlikde bolanada bir özüň ýanky bir ýyly sözüň bilen bir düşündirmek arkaly wagt nesihat çärelerimizde de şeýle ul işler alyp barýar, halk bilen ýakyndan ara gatnaşykda olar şu öz aýdy biljek zatlaryna men bize açyk aýdyň aýtyp bilýärler, şoňa biz mümkinçiligim döredýär. Al hayır ýaşy, hakykata aýdyn ýaşy. Aşyk aýdyň baba gammar pirlerinden patalyn, dutarnyň owadyny şirin mukamlaryny talan. Gürükleri gaynap joşup duran bagşylardan al. El kıtta. Bagşylar bu ülküň beýik küpek ýolun ýylap detdallaryň sözüni sözläp, Türkmenistan ýurduna begenip buýsanar boldular. Beýik küpek ýolu bilen şart bagtyar ýyly bilen, köňüllerde ýaşy niýet päli bilen, danylykda danışmentlikde ady äleme dolup, ykbaly göterilip arşlara galan. Bugün Türkmen halky mehriban arkadaşymyz bilen özüniň bagtyna, taktyna eýe boldy. Bir karar bir döwlet gurup bagtyarlyk döwrün berip, Pragynyň islegini bitirdi. 50 günne esretli durmuş döredip, döwlet adam üçindir diýen ýörelgesini öňe sürdi. Onuň şu döwlet kanunyny halkyň aňyny ornaşdyrmakda, hem halkyň isleg arzuwlaryny özüňde kabul edip almakda, hem döwlet kanunyny girizmekde nähili işler alyp barýaňyz.
Sesiyalarda da, yığnaklarda da, meclisin içinde de, yığnaklarda özümden tekliflerimi berýär. Şol tekliflerimizde de raýatlaryň isle arzuwlaryny açyk aýdyn aýtyp bilýär. Şolar dogrusunda da uly işler alyp barylýar. Ýurdumyzyň bir halkyň hal ýagdaýyny mundan beýlekde gowlaşdyrmak. Bir turmuş iqtisadymyzy ösdürmek. Senagatda bolsun, ähli puduklarymy ösdürmek boýunça bir halkyň hal ýagdaýyny dinläp, şol ýerde öwrenilip, teklifler edilip, hemişe bilen şu wagt nefegat çäreler bilen halkyň aňyna ýetirýär şu kanunlaryny. Galy berdi teleýaýlymlaryň üstü bilen, garet jurnallaryň üstü bilen şonu geňişleýin beýan edýär. Hemde sunat işgär hökmünde hemişe her şunda bayramçylyklarda bolýar, çärelerde, toý dabaralarda bolýar. Şonu da öz sunatymy üstü bilen men şonu ýerine ýetirip aýtyp bilýän, düşündirip bilýän. Vatanında boşo toylar tutulýar, bantýarlyk döwrün dünýäni urtaçar. Bir karar döwletinde döwbady var, halky bilen öňe barýar arkadan. Bir karar döwletinde döwbady var, halky bilen öňe barýar arkadan. Türkmene hak hopar boldy arkadan. Almagul, elbette Türkmenistan döwletimiz özara gatnaşyklary ýoly goýdy, ösdürdi, dünýä döwletleri bilen aýdy bilýäs biz. Hemem şu medeniýetimiz, sunatymyz döwri wagt derejede ösýär. Aýdymçylar, bagşylar, sunat adamsy döwrüň wasypçylary bolýardy. Häzirki wagtda siz döwrümiziň wasypçysy hökümini biziň aydımlarımız belentden ýaňlanlar ýaňad. Geçmişde belli halk aydımlarymyzy täze döwrüň ruhy bilen halk köpçüligine ýetirýärdi. Ene şu aydym sunatynyň öwüşini, şu döwrümiziň ruhyny kybap geljek eserleri işleýişiňiz dogrusyna da görüň berseňiz. Gadime ýamda bolupdyr ognamalar, gorkutat eposlary, bir öz döwrüni, şolaryň bir gahrmançylyklaryny gorkutatdy, boy-boylady, söz-sözledi, eline sadan aldy, aýdym aýtdy diýip, şu Oğuz hanyň gahrmançylyklaryny, batyrgylyklaryny bir wasypçy hökmüne ýerine ýetiripdirdi. Bizem näme şuňky Mehriban arkadamydan şu ýyly döwletgeler bolýar, ajaýyp kitabyna da belläp geçýär. Bagşylar, bu defançylar bir ýurdumyň wasypçysy, wagazçysy diýip belläp geçýär. Gahrmançylyklaryny ýokary derejäge ýetiren adamlar, bagşylar, wasypçy hökmüne diýip. Şu dogry belläp geçdiňiz. Menim gahrman arkadamyň şu ajaýyp kitaplaryndan uğralyp, gapdalynan bir denan bagşylar, şahenem denan bagşylar toparmadan biziň daş welaýetymizde. Şolar bilen uly işler alyp barýar. Täze döwre wap aýdymlary ýerine ýetirmekdedi. Şol ajaýyp kitaplardan biz uğralyp özümde ýol ýörelgi edinip, destan ýollarymyz bilen şonu ýerine halka ýetirýär, hem soňam ýanky aýdymlarymyz bilen halkyň aňyna singdirýär. Gahrman arkadagymyz, türkmene şalyk wal sowulma döwran, tükenmen paýhat baratat baky bartyarlyk açyldy. Özüniň jewher paýhatyndan dören ajaýyp kitaplaryny eline günne peşkeş berip, şaly taryha guwanç, geljekki nesillerime şamçyrak bolup, Türkmenistan beýik küpek ýolunyň ýüregi ýylynda asuda agdy bir jewit ýaşap baly götürülen türkmen halkynyň her bir günni toýa bayrama betläberdi. Toýlaryň şowguny götürilip aýdymlarda wasyp ýazyldy. Parahatlyk söýji, insan perwer siýasatlary bilen medeniýetimizi, sunnatymizi arşdan arşa galdyryp, dary gahrman arkadagymyza alkyşly sözler joşalyp, bagşy ýüregi ýene joşa gelip watanymyzyň tarypyny edip, Mehriban arkadagymyza alkyşlar namalar joşalyp, bir nama Aýdar boldy, gör bak näme Aýdarka. Paýgamberiň güýleýär, ýar şat durmuşy şat ýurany türkmeni. Hadi ýüpek ýol baltyýary, ýollar şöhrat şanly türkmeni. Mehriban arkadam şeýle ajaýyp kitaplary bar, ýagny belläp geçdik, ene tagdym mukaddirligi tagdym. Ene şol kitapdan häzirin bir denan wagtlarymyz bolup, ýüritin destan taýýarlap otyrys. Ne tigaradan, ne teleýaýlymlaryň bilen telegörjilerimiz ýerine ýetireriz. Täýýän bizim üçin bir ene diýilende ol denan wagtsa adam ýakynna.
Ine şonuň sadyna mine özümni işläp otyr sadynyň üstünde. Özüňiz sadym döre diýäňizmi? Näme käme hal bir şu döwrüň wagtçy hökmünde sadym ilham gelen wagtda döre ya. Häzir meniň bir joşmajak bir eliňe sadyň alsaň bir şu döwrüň wagtyny ýa aýdym sadym bilen ruh welentlik derejede bir beýan etseň ol elbetde bir bizim üçin ulaqan bagyt. Atababa döwran türen nalar. Bu kollet va kollet kollet olur. Şeyin piller papalar yerler. Ne tan kavmi pille türkmeni. Bunkuna biz siziň öýüňizde, döwletli ojagyňyzda, maşgalaňyzyň arasynda mihmançylykda bolduk, ýakymly gurulmalar etdik, maşgalaňyz bilen tanyş bolduk. Beren gyzykly gurulmaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Mehriban prezidentimiziň hormatly arka dagymyzyň saýasynda Gülläwesiýan diýarmyzda her bir bagtly maşgalanyň ýürek arzularyny eşitmek biz üçin diýseň ýakymly. Bunkuna her bir adam çäksiz hoşallyklaryny, öz zähmetlerini üstü bilen beýan edýärler. Şoň bilen jogap edýärler. Şunkuna siziň hem ýüregiňiz, kalbyňyz gaýnap joşup duranlar. Bir söhbetimiziň ahyryna arzularyňyza meşdäýsek. Hem medeniýet sunat işgär hökmünde hem mejlisiň deputaty hökmünde biziň hemişe ýüregimiz joşgully. Şeylen bize hemme bir eşretli zamanany, bize mehriban arkadamyz gurup berdi. Şeýle ajaýyp döwletde ýaşaýanmyzda her birimiz buýsanma haklydyr. Şonuň üçin näme geljekde de bir maşgalada, ýojakda, işde, ähli ýerde bolsun bir öz ahly gujur gaýratymyzy, bilimimizi, zehinimizi, sunwatymyzy gaýgyrman halkymyza, watanymyza gahrman arkadamyz hyzmat ederiz. Bize şeýle mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tüm işler hemişe rowaşlyklara beklensin. Mehriban arkadamyň saýasynda bizim Türkmenistan döwletimiziň mundan beýlägem rowaşlanyp güllä bessin, at owada tarşa galsyn. Arzularyňyz hasyl bolsun, köp sag bolun. Bunkuna biziň ýaş zehinlerimizde döwreba bilim edip terbiýe berilýär her bir bilim ojaklaryna. Ýüsüp Ahmet men size şeýlerek ýüzlenmekçi, söhbetimiziň ahyryna ýaňy ýatladypdyňyz goşgy öwrenenligiňizi. Mümkinçilik döredi, goşgularyňyzda, şygyrlaryňyzda, iýleşlerimizde ýetirseňiz. Toylar tayalaşar, sağ olar kadağımız, yürekler gaynat coşar, sağ olar kadağımız. Alıp bilimlin payı, öz bayas gün sayı, nur önyar, bilim zayı, sağ olar kadağımız. Sağ olun Yusuf Ahmet, aýdyp beren goşgyňyz üçin innikledek mihmançylyga gelýänçek ýene de öwreniň bolýarmy? Goşgym, aýdymam, biz dinlersen sizi. Almaul size de köp sağ bolsun aýdýar şunkuna bizi mihmançylykda kabul etdiňiz. Mundan beýlägem alyp barýan işleriňizde ulysynlyk arzu edýäs. Goý ilhamyňyz gaýnap joşsun, eriz watanymyzyň ösüşini size de wasp etmek meseresin, bize de wasp etmek meseresin. Bizem gapyňyzdan diňe toý diýip geleliň. Sağ olun. Sağ olun gelip durun. Hemişe şeýle toýly günlerde diýdarlaşyp durmak. Bir agdyberçilikde, paragatçylykda, gahrman arkadamyz saýasynda hemme nesip etsin. Köp sağ olun. Anha mehriban tomaşaçylar gepleşigimiziň şu gezekki sanyny Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Almaul Nazarowanyň döwletli maşgalasynda mihmançylykda bolduk. Biz size ýene bir ýola dünýädäki gowzatlar arzu edýäs. Bizi bagtyar zamanynda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri hemişe rowajarsyn. Arzularyňyz hiç wagt ýolladaşmasyn. Mehriban iýleşler, goýalaryň iň arzulanýany, iň halanýany yetilmeli, altyl menziline ýetsin. Hoş sag bolun, ediz iýleşler.